Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Bugünlerde internet ulgamında yalnız biderek boş gurrunlar ýaýrady. Bu boş gurrunlaryň arkasında Ak Muhammed Belsaparov bar. Bu Ak Muhammed Belsaparov diýen adam Türkmen halkyna çykdy alýan peýdasy degmedi. Watan döwrüniň bir kişi. Bu kişiniň maksady biziň asuda ýurdumyzyň, halkymyzyň içinde fitne döretmek. Hormatly vatandaşlar, fitnede Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala fitne adam öldürmekden hem ul günahdır diye. Diýmek, biz bu adamyň maksady adam öldürenden hem aslında ulaqan bir günah gazanýar. Şonuň üçin biz munyň etýän boş biderek gurularyna kulak gawartman, gaýtan biz watanymyza eýe çykalyň, on watanymyzy söýeliň, agzyr bolalyň. Bir şahyryň hem aýdýanlar, gan döküp goralan nurana watan, gara başymyzda garamatymdyr, ata-babalarymyň mazary ýatan muqaddes topragym keramatymdyr diýen. Gelin hormatly vatandaşlar, bir bolup, jewiz bolup, agzyr bolup, watanymyzy, azudalygymyzy, agzybirligimizi goraly.